Salam watandaşlar, salam gelin gyzlar, Meva abla, Reçarýewa. Bu gün Salam. gepleşiği men alyp barýan. Meniň birnäçe soraklarym bar. Siz salamlaşyn soňra dewam ederis. Meva Hmm. Salam, Olya Çaryýewna, Tuğçe, watandaşlar salam hemmäňize. Salam watandaşlar. Şu bugünkü temamyz gelin gyzlar, köpräm gyzlar hakynda. Häzir Türkmenistanyň içinden habarlary alyp durýas-da bir bir Türkmenistanyň içi bir tragediýada ýaly. Köpem häzirki bolup duran zatlardan gyz gelinlerimiz etkilenip duran, gyz gelinlerimize gyýyn bolup duran hazir. Şunuň üçin şu temalary bir gündeme çykaraly dedik. Häzirki ne Mesela Türkmen e, Türkiye'nin içinde näçen bir gelin gyzlarymyz öldi. Näçen bir gelin gyzlarymyz e, ýat ýurtlarda galyp gitdi. Soňam içerde e, häzirine özüni asyp öldürip oturanlar bar, özüne janyna kast edip oturanlar bar. Ýöne bu o bir aýry bir tema. Birinki temamyz şu ölü, ölen gelinlerimiziň gyz çagalary galýar. Çagalaram gyz çagalary ýetim galýar. Şu ýetim galan çagalar ine Türkiýä çykan ene-atalary galan mamasynda, daýzasynda galan gyzlarymyz bar. Şu gyzlary hazir ýaman gyn gyn ýagdaýda. Şular hakynda şu günki temamyz. Birinji soragym gyzlyk näme? Gyzlyk hakynda. Ikiňizem doktor bolanyňyz üçin ikiňizem bir ýere getirdim. Şu hakynda sizlerden köpräk bilgi almak isleýän. Düşündirip berseňiz şular hakynda. Baş üstüne kim jogap näme etjek, söz aljak? Olya Çaryýewa başlasyn, soň men yzyny dowam edeyim. Ha. Indi bu ilki biziň Türkmenistanymyzyň, ýagny türkmen milletiniň bu däp-dessur barada bir aýdyp geçeýin, onsoň gyzlygyň medisina taraplaryny ine biziň akuşer-ginekologymyz bar, ýörite şu spesialist, indi şondan sorarys. Türkmenistanda ine türkmen özbekler hem şeýle, beýleki milletler hem şeýle musulman döwletlerinde şu gyzlyk diýilýän zada gaty bir üns berýärler-de. Näme üçin? Sebäbi bu aňyrdan gelýän däp. Gyz maşgala hökman durmuşa çykmazyndan öň hiç hili zeper ýetmedik bir näzik bir gyz maşgala, zenan maşgala hökmünde görülýär. Şonuň üçin hem durmuşa çykanda birinji üns berilýän zat şol gelin, gelniň, ýaňky gyzyň entek aýdaly, ýaňky gyzlygyna üns berilýär. Käbir ýerlerde bu zatlar bir uýat hasap edilýär, utanç hasap edilýär. Emma biziň türkmenlerimizde şol gelin gyzyň gyzlygyna üns berilýär. Esasy zat şol gyzmy, gyz dälmi? Onuň adamkärçiligi bilen hem hiç kimiň işi ýok. Onuň haýsy sredada daş ulalypdyr, enesiz, atasyz ulalypdyrmy, mamasy, babasynyň elindemi ýa ol internadyň çagasymy, ýetimmi, ýesirmi, o zatlara hiç kim üns berenok. Esasy zat şo gelin gyz gelin bolup gaýyn öýüne gelen gyz hökman gyz bolmaly. Onam şo agşamara garaşyp oturýarlar. Gaýyn tarapy, ýaňky oglanyň ýeňňeleri, ýaňky baldyzlary, daýzalary, ejesi, ýenesi, aýal doganlary, ejesiniň, ýenesiniň. Ine şoň ýaly aýallar bolup üýşüp oturýarlar, ýatanoklar. Şo gije hökman şol gyz, gyz çykaýmaly. Gyz çykmasa, ýaňky şo ýerde tragediýa başlaýar-da. Indi ol gyzlyk diýilýän zat nähili zat? Ol şeýle bir näzik perde, ony nemerägem bolsa, bir uýadyragam bolsa aýdyp geçmeli hökman diýip düşünýän. Sebäbi ine gyz çagalar bir ýaňky ýokarrak nemeräkde ýerden bökse-de ýa bir sport zat bilen zanimasiýa edýän bolsa, ýa at çapýan bolsa, ýa bolmasa şoňa meňzeş gödegräk bir sport ugrundan ugry bilen meşgullanýan bolsa, şolar örän seresap bolmaly. Sebäbi ol näzik zat, edil ýukajyk bir perde. Ýaňky düşdüşiň kerebinden çala bir galyňrak diýip aýtsaňam bolýar, düşdüşiň kerebinden çala bir galyňrak, ýöne ganly öýjüklerden ybarat. Indi şoňa bir zeper ýetirip, deşiläýen ýa ýyrtylaýan ýagdaýynda bir iki damja ýaly gan akýar, bolany başga zat ýok. Onuň şol gan ikilenji gezek akmaýar-da. Ýaňky ýere ýene zeper ýetirende. Şolar ýalak ýagdaýlaram bolup bilýär. Onuň buny ullakan tragediýa diýýärler. Soň gyzyň başyna bir bir hupbat inýär-de, bir hupbat diýeniňde ömür boýu bir gara tegmil maňlaýyna bir basylýar-da, şo tegme tagma basylýar. Gyz däl ekeni, ine buny öýüne eltip gelmeli. Aý kim bilýär nämeler edendir, hawa nirelerde bolandyr, bellisi ýok, eýle-beýle diýýär-de, şony dogtora äkidip, akuşer-ginekologlara görkezse, şo taýda aýdyrýar, şo aýdyp berýär nähilek bolupdyr. Emma käbir ýagdaýlarda organizm adamyň gyz maşgalaň organizmine bagly bolşy ýaly, o ýerde çeýesem bolup bilýär. Hiç ýyrtylmazak bir çeýe bolup bilýär. Rezin ýaly. Käbir ýagdaýlarda giňrägem bolup bilýär, owalynam bolup bilýär, tegelegem bolup bilýär. Atyň aýagyna dakylýan nalyň şekilinde-de bolup bilýär. Her hili şekillisi bolup bilýär. Onam o sen öňünden görüp bileňok-da, şol näzikmi ýa näzik dälmi, derrew ýyrtyljakmy, ýyrtyljak dälmi. Ine şo ýagdaýda gan gelmese oglan howsala düşüp ejesine, kakasyna gygyryp başlaýar, ine seň getirip beren gelniň maňa diýip, şo ýerde-de goh turýar, hiç kim ýaňky bu milletleriň biziň türkmeniň özbek bolsun, haýsy millet bolsa-da şu musulman milletleriň bilimsizliginden bolýar. Hiç kim bulary çagalykdan okatmaýar. Ýaňky gyzlyk diýilýän zat näzik zat. Sähel bir ýerden bir näsazrak bir hereket etseň ýyrtylma mümkin diýip öwredilmeýär-de. Mekdeplerde-de ýa ýörite bir kitaplaram ýok gyz çagalara terbiýe berer ýaly. Ýa oglanlara terbiýe berer ýaly. Esasanam oglanlara terbiýe bermeli. Gyzlaryň gyzlygyň nähili ýagdaýdadygyny şonuň ejizdigini, ýaňky bir gowşakdygyny şu zatlar hakynda gürrüň bermeli. Sebäbi oglanlar soň goh-galmagaly turuzmaz ýaly. Ine, meniň şu barada aýtjak zatlarym gysgaçyrak, gysgaçarak şeýleräk indi häzir. Bolýa, siziň wagz ýaňky belläp geçen zatlaryňyzy alyp şuň ýaly bir soragym bar. Şunda soň jogap berersiz. Mhm, bolýa. Miwa abla başysyna size söz berin. Sag bol Tuğçe. Olga Çaryýewna, oňat aňlatdyňyz şu mahal. Aýdanyňyz ýaly şu perde näme ýaly bolýar, rezinka ýaly. Käwagt sozulyp, käwagt kiçelip, şoň ýalam bolýar. Sadaje o näme däl. Soňam çagalar çaga kän, kiçik kän o biz ýaş wagtymyz agaçdan agaja, erikden erige bökýärdik. Şoň ýaly zamanda-da o bir zedelenip bilýär. Siz oňat aňlatdygyňyz üçin men olary gaýtalap durjak däl. Şoň üçin oglanlara aýtjak zadym, öýlenmezden öňje şu anatomiýany bilmeli. Gyz çagalaryň şu gyzlyk barada internetden araşdyrmaly. Häzir dogry öňki döwürlerde ne kitap bardy, ne bir telewideniýada o zatlar barada gürrüň edilýärdi, ne bir, ne bir doktorlar onlary aňladýardy. Ýöne şu ine-ha mundan soň täze Türkmenistan gurlan wagtynda şu öýlenmezden öň saglyk barada bir saglyk raporyny almaly, soňam şu şolar bilen şu barada sobesedowaniýe, gürrüň geçirmeli. Är heleý bolanda näme iş etmeli, nähili taýýarmy, mysal üçin şu öýlenmäne şol oglan ýa gyz öýlenmäne, durmuşa çykmana taýýarmy. Häzirki wagtda şu gyz-gelinlerem köpüsi, aý şu bir gelin bolsak-da, altyn aldyrsak, ony aldyrsak, muny aldyrsak diýen bir nämeleri bar kellelerinde. Ine daşary ýurtda mysal üçin durmuşa çykanlar 30 ýaşyndan soň öýlenýärler, 30 ýaşyndan soň durmuşa çykýarlar köpüsi. Hemme zatlary düşünip, bilip, Soň durmuş tutýarlar. Ýöne bizde oň ýaly däl. 18, 19 ýaşy boldy, eýýäm durmuşa çykmaly. Eýýäm näme etmeli? Häli oň özi çaga, 18 ýaş, 19 ýaş çaga. Ony diýsem özümizem şoň ýaly. O döwürde, mysal üçin, 1974-nji ýyldaky bolan bir zady aýdyp berjek. Şo Raddomda işleýärdim, zaweduşi bolup. Gije sagat birmi, ikimi radioda aýdyp ukumdan turuzdylar meni. O wagtlar telefon ýok, öýüňdäm telefon ýokdy. Diňe şu başlygyň öýünde bolmasa, brigadirleriň öýünde bolmasa, her obada her kimiň öýünde ýok. Radio bardy, garaja asykly duran gije-gündiz Sahy Jepbaryň aýdymlaryny aýdyp durýardy o. Şo, şo ýerden sroçny bir zat bolsa, bildirişler bolsa, ýa toplantylar bolsa, ýygnak bolsa, ýa nirä aýdym-saz bilen artistler gelse, şo ýerden aýdylyp eşidilýärdi obalaryň arasynda. Şo ýerden adymy, familiýamy tutup, sroçny gel diýdiler, bardym, ynha şu obada toý bolan. Ýaňky gelni alyp gelipdirler, ýaňky iki, iki sany ýeňňesi bilen ýanynda. Bir süri oglan tarap, o iki gelin, e, biri ýaşajyk, biri ýaşly aýal, i gelin rodoma getiripdi. Onam şu e, gyzyň ýeňňeleri aýdyp alyp baraly gyz aglaberipdir, men şu wagta çenli bir oglanyň elinden tutup görem ýok diýip. Soň bolýa şu dogtor bir görsün diýip getiripdirler. Şeýde bardygymda her ýerden bir söz e, gyz gelin, ýaňky gelin titreýä. Gepläp bilen ýok. Ýüz gözleri bem-beýaz, saçlar albastyň saçy ýaly ýazylyp ýatyr. Aýak ýalaňaç. Şo durşuna sürräp gelipdirler gelne. Soň sorap Näme etjek, nämemiş, gyzlyk gan çykmanmyş. Oglana diýdim, hemme zat gyzdan soraýan. Bilem ýok, men näme bolup, näme goýanyny men özümden gitjek bolup otyryn, özüm özümi öldürmäne razy diýip aglaýar. Oglanam aňyrda bagyryp dur. A muň ýaly häzirem mysal üçin oň häzirem şoň ýalydyr-da, bilmänimden soň aýdyp biljek däl, ýöne şo wagt näme, sud-med ekspertizadan başga akuşer-ginekologlar görüp bir zat diýäýen ýagdaýynda oň jezasy bardy. Üç ýyldan bäş ýyla çenlimi, üç ýyldan alty ýyla çenlimi şoň ýaly. Menem gyzy otdelny girkizip gepleşsem, oglanam ýanymda, menem geljek diýdi. Gel diýdim. Soň gyz bilen gepleşdim. Ynha ikiňizem bärde. Hemme zat normalny boldumy diýsem, oglan diýýär, hawa, normalny boldy diýýär, hiç zat çykanok diýýär. A gyz utanyp, aglap dur, hiç gepläp bilen ýok. Şeýdip soň men aýtdym, uçastkowy gelmese men hiç zadam edip biljek däl, uçastkowyň razrešeniýasy bolsa görüp bereýin diýdim. Soň uçastkowy çagyrdyk, uçastkowy geldi, şu uçastkowyň ýanynda gördük, gyz gyz, gyzlygy ýerinde dur. Ýöne näme? Nähili diýim? Hem edil rezinka ýaly sozulýar, hemem uzakda. Uzakda bolany üçin, rezinka ýaly sozulýany üçin oglan indi aýyp bolsam aýtjak, her bir oglanyň hemme her bir erkegiňki aýny däl-ä. Gysga bardyr, ince uzyn bardyr, ýogyn bardyr. Ýöne şu oglan şoňa ýetip bilenok. Ýetip bilenok. Ýetip bilenok. Şo gyzlygyny alyp bilen ýok. Nämenem gyzdan çykarjak bolýar. Ýaňky näme kak budda gan gelmedi, gyz günäkär. Ýöne gyz gyz. Şu taýda bir gysgajyk aýdyp geçeýin şol bir gelin biz praktika geçen döwrümizde bir gelin geldi ginekologiýa. Gyzlygyny şo taýda wraç, ginekolog wraç özi aýyrdy gyzlygyny. Sebäbi gyzlygam dur intäk, ýöne göwreli. Şonça ýyllap hiç hili gyzlyk alybilmändir äri. Diýmek, erkekde günä. Hawa. Soň hawa, dogry şo. Soň muny görenden soň men uşa arkaýyn-da. Gorkymam gitdi. Sudmedekspertiza zat näme etselerem, žalots etselerem hiç bir näme ýok. Men gyzyň, oglanyň enesi bilen atasyny çagyrdym. Gyzyň hiç bir kemçiligi ýok diýdim. Gyzyň gyzlygy ýerinde dur häzir diýdim. Nirä alyp gitseňiz ynha sudmedekspertiza alyp gitseňizem alyp gidäýiň diýdim. Men hat bermäne hakym ýok. Ýöne men gören zadymy aýdýan size diýdim. Soň oglanyňyzy barladyp görüň diýdim. Görüň diýdim. Gyzyň nämesine santimetrine çenli aýtdym. Oglan şu şu santimetrden kiçik bolsa girip bilenok şoňa diýdim. Soň şo kakasymy görüpmi, emekisi görüpmi nämemi bilemok. Soň aý bu gep şu ýerde galsyn, hiç kim bilmesin zat diýip, ynha ylalaşyp gitdiler. Bolmasa eger şo gün şoň ýaly bolmasa, şo gyz Gyzyň ýanynda baran bir iki sany ýeňňe bar, birisi-ä ýaşly, birisem üç aý bolupdyr ýaňky ýeňňesiniň toý edenine, özem bir aýlyk göwreli. Diýýämişler-dä, gelen gyzy gyz bolmady, şu ýeňňesini zorlaýjas, bäş erkek toplanyň diýýämişler. O gelin titreýä, arymyzy aljak, şu gelin bolmady, ertirsi güni gelni bilen ýeňňesini atasynyň öýüne alyp gitjek diýemişler. Gelin titräp aglap soň girip sorasa ýok men hiç kim bilen bolam ýok diýse şo gelin aýdan. Nämiş etseňiz ediň şu bir dogtor görsün şuny diýen. Dogtor görsün eger şu gelin bolmasa şuny öz erkek doganlary öldürer sizem ýetmez şu zat diýip aglaberse soň maňa getiripler bolmasa şo ýerde ine O gelniň-ä nämesi bir geçjekdi, o gyzam belki özüni özi asyp öldürjekdi, ynha iki jenaýat şo ýerde boljakdy. Ynha şony aýdaýyn diýdim. Soňam näme, bu nämeden bolýar? Bilgi, bilim ýok. Internet ýok. Hiç zat araşdyr. Ine häzir daşary ýurtdakylar bilýär anatomiýany okap hemme zady bilýärler. Ýöne biziň Türkmenistanymyzda şo zatlary hiç kim aňladan ýok. Ne özümiz durmuşa çykanda hem hiç kim bize aňlatmady şo zatlary. Gördük şo zatlary. Indi şeýdip soňam şu Gaýyneneler, ýaş gelinler nämeden wagtynda gat şolaryň maşgalasyna garyşmaly däl. Gaýyneneler ina 74-nji ýylda şu obada ýene bir bir sluça o boldy. Men indi häzir soň olar ýaşap gitdiler. Gy gyzlygynam dogrusyny aýtsam şu çagasyny doganda özüme getirdi meniň özüm kesip aýyrdym. Ärinem ýanyma getirip, ýanymda görkezip aýyrdym. Äriniňem habary bar. Ene şeýdip, häli bu güne çenli ýaşap gitdiler. Şolar indi belki agtyklary, çowluklary bolandyr. Şo wagty bu 74-nji ýylyň gürrüňini berýän-dä men. Ha, häzirem ine, şo wagt, ondan soň üç aýdan soň bolan sluçiý. Näme etdi? Gurbanlyk aýtdy. Sagymdan gelen gelniň iki sany çagasy bar. Adyny tutjak däl, adynam bilýän, hemme zadyny bilýän. Çagalary ýaşdy. Belki oň çagalaryna başga zatlar diýip aňladandyrlar. Ýöne çagalarynyň ikisem medisinany okady diýip Eşitdim men. Bir alty ýylmy, ýedi ýyl mundan öň bir goňşularyny gördüm bazarda. Soradym şolaryň ykbalyny, şonda diýdiler, Aý, o çagalary özlerini tutup gitdi, Aşgabatda ýaşaýar, ikisem medisinany bitirip, şo ýerde işläp ýör diýdiler. Şo ejesi gelýär-de sagymdan, agşam. Agşam gelýär. A adamsam nämä giden? Işden giç gelipmi? Aýalam geýnipdir-de, goňşusy gurbanlyk eden, çagyran oňa geçen, sagymdan gelip. A adamsam nirä gitdi bu zat diýse, seň habaryň ýok, ynha, o wagtlar kiçijik öýler-ä pahsa öýler, aýna açyk durýar. Ne oba içinde mundak rişotka zadam ýok. Men bilem ýok, işigi içinden gulplap, aýnanam açyp, iki sagat içerde oturdy. Soňam ana bir ýere çykyp gitdi diýýär-de. Gelinem ýan tarapdaky goňşusynyňkyda. A soň bu adam däli bolup çykyp, motor münüp aýalyny gözleýär hemme ýerde. A soňam aýalam gurbanlykdan gelip işikden girer girmez adam sen men ýok paltany alyp urýada aýalyna. Şo wagtam palta bilen kellesi uçup gidýär. Uje soň özüne gelensoň o öýüň üstündäki kranşteýn bar ýa Oradan ýüwrüp çykyp şo kranşteýne asylyp özem öldi. Ana, bir günde bolan zat. Hem gelin öldi, hem oglan erkegiň ejesiniň sözi bilen. Indi kak budda seň aýalyň aýnany açyp. Menem içeri alman. Indi işden gelenden soň bir gurbanlyga gitjek-ä. Ör-börüni sirendir, üstüni geýendir, işigiň içinden gulplapdyr. A aýnasy açykmyş, çykyp garasa, gaýnenesi. Indi perde bar-a aýnada. Hiç kim şu aýnadan girjek däl. A seň aýalyň işigem içinden gulplap, aýnanam açyp, iki sagat süslenip çykdy diýeniň üstünde aýaldan hiç zat sorabam ýetişmändir. Gapydan girer-girmez şu derwezeden urupdyrlar, sagat näçe-de, on bir, on bir buçukmydy, zwon, näme, nämeden, radiodan aýtdylar-da, sroçno şu Woroşil uçastkanyň şu ýerine baryň siz diýip, indi men ýakynda-da, Bardym, uşy kronşteýne asylany üçin swetlerem öçdi. Gap-garaňky, aýagymda kaloş bardy meniň, türkmen jorap bilen. Aýagym jolk edip bir ýere girdi, soň meni srazy sürräp alyp çykdylar-da, öýe getirdiler. Bir seretdim, kaloşymyň içi gandan dolupdyr. Şu gapynyň öňünde alypdyrlar-da kellesini aýagynyň. I özem ýokara çykyp, asylan orda tokuryp öldi. Ine özüni özi öldürdi. Aýalyny şeýdenden soň. Ine hiç ýerde hiç zat ýok ýere. Ine şuň ýaly zatlar kän. Bulam näme? Jahillik, bilimsizlik. E şu ejesi şoň ýaly diýsem, normalny erkek bolsa aýtmaly. Işden gelen soň geýnendir, aýnany açyp, soňam obada her kim bir-birini çagalaryny, aýalyny, erkegini tanaýar, bir-birini ikilik eden ýokdy o wagtlar. Ýok, oň ýaly zatlar ýok. Ana şoň ýaly edip, ine bir ýylda şu iki sluçiý boldy, 74-nji ýylda boldy. Hem o ona birine spasat etdik, o birini spasat edip ýetişmedik. Ine soňam e, e, oglanlara aýtjak zadym, e, gelinli gyzlaram aýtjak zadym, äre barmana, öýlenmäne gyssanmasynlar. Birazajyk tanap, Bir-birine oňat bilip, soň öýlenmeli. O bir, bir aý bilip ýa on gün bilip derrew öýlenmeli däl-ä. Ine şuň ýaly gepler. Mewap, bu aýdyp beren zatlaryňyz ýaňky aýdyşym ýaly bir tragediýa. Tragediýa bu zatlar. Hawa, o zatlary görüp Zaten ondan soň özüm özüm bir hepde on gün menem täze gelindim şo wagtda. Bir hepde on gün agyz burunlarym uçuk çykyp ýerimden kalkyp bilmän temperatur çekip ýatdym. O kaloşumyň ganyny görüp. Hemmesini aly gidip näme atyp geldiler bir ýerlere. Aýaklarymyň ganyny öz elim bilen ýuwdum şonda. Häzir Türkmenistan içinde hem bar gelip duran muň ýaly aýt bolup duran zatlar ýöne köp zatlary bizlere iletip bilenler ýok. Näme üçin? Internet bolmany üçin köp zatlary bilip bilemiz ýok. Ýöne bar şuň ýaly zatlar kulakdan kulaga myş-myş bolup gelýär kulagymyza. Bu hazir siziň aýdyp bereniňiz 1974-nji ýylda bolan wakalar, dogrymy? Wagtlary internet ýok, aýdyşyňyz ýaly telefon ýok, muň ýaly bir e, nämäniň ösen wagty däldi. Ýöne şu wagt eşdilen. Emma bizlerde häzir 21-nji asyr internetiň, hemme zadyň, ýagny sosial medianyň, tehnologiýanyň ösen döwründe bizler içerden köp zatlary alyp bilemiz ýok aýdyp şu Ýöne biz köp öňe gitmedik häzir Tuğçe. Mysal üçin, indi şu Olga Çaryýewna hem bilýär. O döwürler biz kak budda şo döwürlerde galan ýaly häzirem. Mysal üçin men şo ýyl şuň ýaly ýagmyr ýagyp duranda obama oba, öýme öý girip şonça adamyň içinden 21 adama gol çekdirip bildim. Awtobus genel ýoldan geçýärdi-de, Ždanow Kirow. Men şu awtobusyň Woroşil, Inkilap, Karl Marks uçastkalaryň üstünden aýlanyp geçsin diýip, sebäp aralary iki kilometr, üç kilometr, dört kilometr-de, şolaryň aralary geç, şu ýagmyrly howada özem günde üç gezek awtobus gatnaýar. Şolaryň hiç bolmasa ikisi obanyň içinden aýlansyn diýip, öýüme öý girip adamlara gol çekdirdim şo wagtda. Meni öýünden näçe adam çykaryp kowdy, senden öňem köp ýazdylar, senden öňem köp diýdiler diýip. Amma 21 adama gol çekdirip bildim. Ana, Sowet Türkmenistanyň aýal-gyzlary žurnalynda ýazdym şo ýyl. Şo ýyl ýazdym. 12 gün diýende Moskwadan bir rus aýal, Aşgabatdan türkmen aýal, Lebapdanam Aleksandrowiçmi diýip, nämäniň başlygy geldi. Näme o Gül Gül bazar bar, şöyle awtostansiýasy öň. Şu awtostansiýanyň e, awtobuslaryň üstünden garan direktory geldi, erkek adam. Ine üç kişi geldi prowerkaga. I bardym, durdum öňünde. Şuny sen ýazdyňmy diýdiler. Hawa, men ýazdym diýdim. Ama men ony ýazmazdan öň başlygyna, Işankulyýewdi başlygy, girip aýtdym. Diýdim, adamlar o ýer, şonça ýerde ne awtobus bar, ne zat bar diýdim. Bäri ýoldan gelip, bu ýoldan e, müninçä Ýolda paçti bir ýarym sagat ýol ýöremeli diýdim. Awtobuslar girer ýaly bir gepleşip bileňizokmy şuny diýsem, maňa diýdi, şäherden geldim diýip diýdi, meň üstümden atylajak bolma sen diýdi. Sen dogtormysyň diýdi, bar öz aýallaryň bilen bol diýdi, öz işiňi bil diýdi. Meniň işime burnuňy sokma diýdi. Ýene burnumy sokdum-da, şu arzany ýazdym, goýberdim. Prowerka geldi. Orus aýalam e, senmi şu diýdi. Şuny ýazan, hawa diýdim. Hmm. Ýüzüme garap güldi-de, Мы ждали, diýdi, такую женщину боевую, e, ну, в возрасте, diýdi. Молоденькая, ты написала, что ли, diýip. Bir geň galdylar. Soň başlyga seretdi, maňa seretdi. Sen şuny dokazat edip bilýäňmi diýdi, şu ýazanlaryň. Ä, orada birinji ýazdym. Aýallar dogumdan soň sraz pagta çykýarlar, çykanka çykýarlar, çagalaryny arygyň boýunda goýup, garynjalara basdyryp iş edýärler. Çaga kiçijik täze doglan çagalara bakym, pagta bakym zamanda, soňam çykanka döwründe bakça edip beriň, bir sany näme edip beriň diýdim. Ýa beremini aýallardan waspitatel goýaly şo ýere, beremini aýallar hem ýygmak bolan ýok, şu çagalara şu göz kulak bolsun, çagalar aglan wagtynda enesini çagyryp berer ýaly daşardan diýip, ony ýazdym. Soňam ikinjäm şu awtobus meselesi. Soň e, Это на самом деле sadik ýokmy sizde diýdi. Orus aýal, o türkmen aýal şunuň ýaly bejerikli göýnekde bir böyle otyr şeýdip seredip hiç zat diýmän gözüniň aşagy bilen maňa diňe rus aýal gepleşip otyrdy. Soň şu men aýtdym net u nas diýdim, sadika netu diýdim. Ýa prosto proşu diýdim, ştoby ete polowoýlar bar diýdim pahtaň içinde. Şo polowoýlaryň içine çagalaryny getirsinler. Bir adam orda dursun diýdim. Aglanyň ejesini çagyrsyn diýdim. Ýöne diýdim, aryň boýuna ýatyrmasyn, men täze doglan çagany garynja basanyny gördüm diýdi. Olar çaga-ýa diýdim. Pravilno ona govorit diýdi. Wapşe-de diýdi, Işankulow это должен ты же думать diýdi, ne ona же diýdi. Maňa diýdi, sen şu ýerlimi diýdi, ýok diýdim. Sraz widno bärli dälsiň diýdi. I srazy Muny rişat etdiler. Palowy iki iki sany palowy näme etdiler? Çagalary şu ýaş çagalar şo palowoýly ýere barsyn, pagta ýygmana, çykanka etmäne diýip, şo karary çykardylar. I awtobusam şu adamlardan diýdi, haýsyny saýlap çagyrsam gelip diýdi, podtwerdit edip bilýärmi diýdi. Hawa diýdim, ýigrimi birem öz goly bilen çekdi. Orda diýdim, poddelka ýok diýdim. Soň üç adamy çagyrdylar radioda. Geldi. Hawa diýdi, ýagmyrly gün bu kelin diýdi. Öýüme öý aýlandy diýdi. Köpüsi çykaryp kowdy öýünden diýdi. Biziň rämimiz geldi, biz kol çekdik diýdi. A siz özüňiz isläňiz ýokmy awtobus? A istemez olurmyz? Gelse kaşka diýdi. Gelmedi ki diýdi. E şeýdip, ana awtobusam şoň ýaly edip, e, tolka Günortanky awtobus prýamoý Ždanow Kirowdan geçmeli, ertirki agşamky awtobus uçastkalaryň üsti bilen aýlanmaly etdiler. Soň o direktor aýtdy, awtostansiýanyň direktory aýtdy, Daýte mne diýdi, odin mesýac srok diýdi, bir aýdan soň men Buny näme edip bileýän diýdi. Şu wagt diýdi raspisaniýa düzüldi diýdi. Bu aý geçsin, indiki aýdan näme? Ne bir aýdan awtobus. Ine aýtjak zadym diýdim, häli şo ýerde dur. Şu awtobuslar şo şo wagtky edişi häli şoň ýaly gatnaýar, üýtgän zady ýok. Otdelny awtobus hiç berilmedi häli. Men geçenlerden bir interesowats edip gördüm. Özem könemi? Awtobuslaram. Hawa, köne. Men Ýok, aýdýan. näme? A Olga Çaryýewna, oň ýaly könäm däl. Aşgabadyň könesini Lebaba berýärler, Mara, Balkana, Daşoguza, Aşgabada täze alýarlar. O uje aňyrdan gelenem iki gün, üç gün işlese, dördünji gün bozulýar-da. Şonuň üçin köne. Men aýdýan. Aşgabadyň ýoly bilen Lebabyň ýoly, kolhozlaryň ýoly deň däl-ä. Hawa. Tüwçä, tüwçä diýmedi aýdasym gelýärdi. Watandaşlara-da aýdasym gelýär şu taýda. Ine, ine, Miwe abla hakyky döwleti dolandyrjak adamlaň biri. Dogry menem şony aýtjakdym hazir hawa. Ýok, bah men dolandyrjak zat däl. Şu özümi bilelim bäri tolko şu näme bilen savaşyp ýörüşim. Nämeler şu savaş savaşanymyň üstünde nämeler başymdan geçmedi. Şo dolandyrmak bolýar şol. Gyzlar çäkli bolany üçin men soragyma geçsem soň şu nämeniň içinde şu zatlarymy aýdyp berersiňiz. Uzak wagtlap jynsy gatnaşykdan saklanmak zyýanlymy? Men köp araňyzda durup bilmän işim bolany üçin soragymy berip ekrany kapatýan. Tamam. Siz haýsyňyz söz almak isleseňiz. Men aýdyp beremen. Okay. Men şunu birazjyk başynda bir näme aýdyp geçin-de azyna e, uzak wagtlap jynsy gatnaşykdan saklanmak zyýanlymy diýen. Ene häzir e, Türkiýä gelýärler, başga ýurt daşyna çykýarlar, aýaly e, ärinden uzakda bolýarlar. E, şu manyda aýtdym şu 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 sorak. Ha, men men aýdyp bereýin indi. E, tabii ki zyýanly. E, her bir e, Durmuş guran aýal bolsun, erkek bolsun, erkegiň aýala ihtiýajy bar, aýalyňam erkege ihtiýajy bar. Sebäp gormonal naruşeniýe nämeden bolýar? Şu gormonlaryň ýetmezligi üçin. Erkek gormony hökman aýala gerek. Mysal üçin, menopoza giren aýallara biz tawsiýe edýäs, ilişgä girmeli, erkek bilen ilişgä girmedigi üçin eger adamsy ýanynda bolan aýallar menopoza oçin daşy näme legko geçirýärler. Ýöne köp wagt jynsy jyns nämesine girmedik aýallarda hastalyklar çykyp başlaýar. Aýallaryň ýumurtalyklar, meme göwüsleri, beýinleri bular bileleşip işleýärler. Naprimer, kelläm agyrýan diýen aýal, başym agyrýar, çydap bilemýok diýen aýal Hökmany suratda onda şu jynsy dewamly erkek bilen jynsy girmedik bolsa, mysal üçin ilişgä girmedik bolsa, o aýallarda kellagyry kän bolýar. Stressowy durumda bolýar, postoýanno nähili diýem gaharjaň bolýar, başagyryk bolýar, näme meme kanserleri naprimer ine emjeklerde aryklar bolýar, akyntylar bolýar. Bularyň hemmesi şondan. Är heleý dogry düzgün jins ilişkiye girip ýaşan ýagdaýynda hemme zat normal. To i takže erkeklerdem şoň ýaly. Priliw bar, otliw ýok. Onuň üçin o erkeklerdem ýumurtalyklarda aryk bolýar. Sebäp är-heleý bile ýaşanyň bir başga, naprimer ine aýt är är adamsy ýogalany bolýar, aýrylany bolýar. Olara-da ginekologlar naprimer mužskoý gormonlardan iňneleri bar, şolaryň aýda bir gezek edilýän, 15 günde bir edilýän şolary naznaçeniýe berýärler. Ştoby aýal özüne oňat alyp barsyn. Nämedenki hastalyklar bolýar. Ýumurtalyklarda hastalyklar bolýar, göwüslerimizde hastalyklar bolýar. Bu şu hemmesi belli bir zat. Biziň häzir nirden baksaň aýlalarymyz parçalandy. Aýaly Türkmenistanda, erkegi bärde. Ýurt daşynda erkekleri Türkmenistanda, aýallary bärde. Ine, düşünibermeli, näme üçin aýallarymyz köp hasta bolýar. Olya Çaryýewa söz size beren indi. Sizem aýtmak isleýän zadyňyz bardy bu temada. Meniň aýtmak isleýän zadym meselem ine ýaňky Türkiýe barada gürrüň açdyňda Türkiýede gezip ýör ýarysy maşgalalaň ärleri Türkiýede bolsa aýallary Türkmenistanda şulara nähili diýip soradyňda jynsy gatnaşykda bolmasa zyýany barmy diýip elbetde bar. Özem gaty uly zyýany bar. Islendik tarapdan alaňda-da zyýany bar. Mentalnyý tarapdan alaňda-da zyýany bar. Adamlaryň aragatnaşygynyň bozulýanlygy, häsiýetleriniň üýtgeýänligi olaram zyýan berýär. Ondan soň aýal erkek gatnaşygy uzak wagtlap görmese aýalam küýsäp bilýär, erkegem küýsäp bilýär. Onuň ýene-de bir zyýanly taraplary birazjyk men infeksion nemelere geçjek durumlara. Erkegem aýal bilen Türkiýede ýaşaýan bolsa bir aýal tapyp ýa şoň bilen bile bolanda-da şony analiz edip şoň saglygy gowumy, ýokanç keselleri barmy, ýokmy, jynsy aragatnaşyklar üsti bilen geçýän kesellerden şo keseller ýokmy, barmy, gan tabşyryp ýa analiz edip ýörenoklar. Tanyşdyklary tapyr-tupur şolar ýaly häsiýetleri bar-da türkmeniň. Onuň bu nämä eltýär iň soňunda? Iki tarap üçin hem zyýan. Ýaňky erkek üçin hem zyýan, aýal adam üçin hem zyýan. Indi bu erkek şol aýaldan kesel alan bolsa, bulam soň ýene-de başga birine geçirip bilýär. Şeýdip bu bir sikl, sikla öwrülýär-de, şeý aýlanyp durýar, aýlanyp durýar. Bir oň bilen bolýar, soň buň bilen, oň bilen şeýdip gitdigiçe-de kesel köp ýaýraýar. Şul aýraçylygyň Türkmenistanda Türkmenistanyň ýaşaýjylary Türkiýede ýa Orsýetde bolsun bir maşgalalary bile bile göçüp barmasalar şu ýagdaýlar gaty erbet zyýan ýetirýär saglyga, adamyň saglygyna. Hem aýalynyň hem erkegiň saglygyna. Ondan soň Muny wagtynda bejermeseňem ýene hroniçeskiý bir kesele öwrülýär. Ondan soň yzy gitdigiçe has beter-beter stadiýalara eltip bilýär. Ony ony giňişleýin gürrüň berip oturmaýyn, ýöne şu zatlar gaty uly zyýan berýär. Indi gormonalnyý tarapdan aýdamda-da, olam şeýle, ýaňky Gül abla-da aýdyp geçdi. Erkegiň öz gormonlary bolýar, aýalyň öz gormonlary bolýar. Onda wagtyň geçmegi bilen hem indi 5 ýyl, 10 ýyl görüşmeýärler. Aýalam eýýäm aňyrda galan bolsa Türkmenistan ýaşy 40-a ýeten bolsa, 45-e ýeten bolsa, bularda ýaňky menopauza diýip bir zat başlanýar. Olam agyr heläk edýär köp kişini. Köp kişi ýeňil geçirýär, köp kişi agyr geçirýär. Esasanam ýaňky endokrinna sistema bar. Endokrinna sistema bula ýaňky bir topar mäzler girýär. Şo mäzleriň hemmesi işini, ýaňky öz funksiýasyny, şo endokrinna sistema öz funksiýasyny bozup başlaýar. Sebäbi ýaňky 40-45-den geçensoň aýal adamda menopauza başlaýar. Olam ýaňky almaly daşyndan gelýän almaly witaminler organizmine minerallar gerek bolan ýaňky önümler alyp bilmeýär. Sebäbi Sebäbi käbir zatlar blokird edýär. Daşyndan gelýän iýmitden alyp biljek zatlaryny organizm ýaňky blokird edýär. Metabolizm gowşaýar. Metabolizmem ýaňky gowşanda öz funksiýasyny ýerine ýetirmän başlaýar. Gaty kynçylyk bilen neme edýär. Edil bir ýokary beýiklikden aşak böken ýaly şo derejede ara tapawut edýär-de, şo derejede ýaňky işlemesini peseldýär. Işläp duran zat birden işlemesini peseldýär. Ine bulam gaty bir agyr ýagdaýa eltýär. Aýal maşgala semräp başlaýar. Esasanam ýag, endam-jany ýag tutup başlaýar. Ýaňky garyn göbegiň daş töweregindäki ýaglar iň esasy bir halanmaýan ýaglaryň biri diýip hasap edilýär-de. Başga ýerleňde bolsa edil olar ýaly däl. Ýanbaş bolsun, aýak bolsun, arkaňda bolsun, ýene elleňde bolsun. Ýöne gar göbegiň daşyndaky ýaglar has negatiw bir neme hasap edilýär. Bizde şolar ýaly, eger ýaňky erkek gormonlary işlemesini peseldip başlasa, ýaňky testosteron işleme işlemesini peseldip başlasa, erkegiň hem göbeginiň daşyna ýaglar üýşüp başlaýar. Ine, bu şular ýaly meň aýdyp berjek zatlarym zyýany gaty uly. Onda bärde ýaly ýene bir jahillik orta çykýar. Bizleriň şu toplum näme diýär, mesela jemgyýet, ana är bilen äre gitdi Türkiýä diýelim, ýa Russiýa gitdi, aýal galdy. Siziň az aýdyşyňyza görä, är-aýal köp uzak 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 wagt görüşmese keselçilik bolýar diýär. Dogrymy? Saglygyna zyýany bar diýeňiz. Ýöne näme bolýar? Birini ine häzir ine köçe sözi bilen aýdaýyn, birini tapyp gezen wagty näme diýerler? Ada bu aýaly bozulyp gitdi ýa-da äri başga biri bilen gezip ýören diýip. Ýöne organizm şuny siziň saglyk trebut edýärmiş, dogrumy? Şu meniň düşünişim boýunça. Ýani saglyga zyýany bar şu zadyň aýry kalman. Ine bizleriň hazirki sistemanyň häzir ine bu çürük sistemanyň getiren beren zyýanlary bize, bizleriň jemgyýete. Şunuň üçin hem köp aýal gyzlar, mesela Türkiýede hem näçem bir aýal gyzlary eşitdik, kesel bolup rak, ýagny memek kanseri diýerler, ýaýşnisalaryndan rak keseli bolup näçem biri ölüp ine şu ýat ýurtda topraklarda gömüldi. Ine şu bizlere Ýatanam bar Tuça. Bolnisalarda ýatanlary bar häli. Türkmenistanyň içinde näçem bir aýal gyzlar şu aýal gyzlarda aýallar kesel bolup rak kesele uçrap ölüp gidenler bar. Şularyň ine galan yzynda galan gyzlary, gyz çagalar köpragam zyýan bolýar. Ine bu görüp otursak zynjyrlama ýaly gelip duran da zynjyrlama gelip duran bärde. Hawa. Şu çagalara öwretmeli. Hawa, gaty gynançly, tragiçeskiý ýagdaýlar az bolup duran zatlar. Häzir indi şulary men köp berjek soraklarymyň jogapyny şu gepleriň arasynda aýdyp geçensiň, köp sorak bermeýän indi. Häzir indi bundan soň täze Türkmenistanda nähili boljak, bu nähili düşündirişler geçiriljek aýal-gyzlar saglyk hakynda, şularyň üstünde birazjyk nähili ýol bilen näme etjek? Gije-gündiz telewizionda Gije-gündiz telewizionda bu zatlar aýdyljak. Gije-gündiz çagalaryň aňyna, düşünjesine goýuljak. Internet soň nämesine çeli açyljak. Internetden internet açyk bolsa, her kim özüne gerek soragy o ýerden tapyp alar. Soňam şu telewideniýe dewamly Muny aýtmaly, düşündirmeli. O srazy bir günde, iki günde, bir aýda, bir ýylda bitjek zat däl. Bu berlen zyýanlar bize häli biziň näçe wagtymyzy näme eder, ýöne muny ilk günden näme etmeli bolar. Soňam şu dewamly harmadan, uklamadan diňe şu ýaşlarymyzy spasat etmeli biz. Köprägem gyzlar, gyzlara üns Gyzlar. Menä şu menem öz nemämi aýdyp geçsem, pikirimi aýdyp geçsem ýaňky babatda ine mysal üçin men raýonyň ýa bir welaýatyň ýa ine etrabyň diýip aýdaýyn, etrabyň ýa welaýatyň bir bilim işgäri bolup işleýän bolsam şol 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 etraplarda ýa welaýatlarda onda mende hökmany suratda her mekdepde hepdäniň bir gününde kimem bolsa bir medisina işgärini, ginekolog wraçlaryň birini ugradar. Bir sagat hökman şo auditoriýa gyz maşgalalary, oglan maş oglanam bolsa hemmesini çagyryp, ýa o taýda durmuş diňe ýaňky är-aýalyň durmuşy diňe gyza degişli däl-de, erkege-de degişli. Erkegem bilmeli. Erkek bilmese, erkek bilmese, şu gyzda bolup geçýän zatlar, aýalynda bolup geçýän zatlar, erkek bilmese goh turýar öýde. Näme üçin? Ol ine, seň näme üçin şu gün nastroýeniýaň ýok, näme üçin bu gün nahary beýleräk bişiripsiň, ýa duzuny atmansyň, ýa duzuny köp atypsyň diýip goh turzup bilýär. A aýalyň bolsa stresi bolan wagty ol kän üns berenok. Duzy köpräk atdymy ýa azrak atdymy kän üns berenokda bar problemasy başga ýerlerde bolýar. Ine şu zatlary bilmek üçinem ärem, aýalam ikisem umumy bilmeli maglumaty. Şonuň üçinem men bolsa mekdeplerde eýýäm bäşinji klasdan ýokary klas okuwçylar dördünji bäşinji klasdan başlap ähli okuwçylary bir zala aktiw zala salyp şo ýerde bir ginekolog wraç bolsa ugradyp gezek leksiýa geçirderdim. Hemme zat barada sorag jogap alyşardylar. Şu şeýleräk bolsa beýleräk bolsa her bir bir Oçin daşy ýagşy pikir. Soňam ol Giçarynda ine öýlenmezden öň mysal üçin polnusçu iki tarapam saglyk tarapdan rapor almaly. Soň şolar bilen sobesedowaniýe edýän otdelny bir kabinet bolmaly. O ýerde hem androlog hem ginekolog bolmaly obязательно. Naprimer ine öýlenýäňiz. Näme beklentiňiz? Näme iş etjeksiňiz? Oglan bilenem gürrüň etmeli, gyz bilenem, ne şolary hemme zady şolara açyk-açyk aňlatmaly. Bizde oň ýaly zat ýog-a. Gaty dogry, gaty dogry. Şoň ýaly kabinetler bolmaly. Zaks toýdan öňürti ikisem gitmeli. Şolaryňam biz sobesedowaniýe geçirdik. Öýlenmäge taýýar diýen bir möhürli podpisem bolandan soň nikaha gitmeli bular. Menem pikirim aýdyn şurada meniň bir profilaktiçeskiý kurslar bolmaly dep düşünýän. Şu öňünden şu zatlary gyzlary taýýarlamaly. Gyzlary şuň ýaly kurslar Sadece gyzlar üçin şu zatlary bilmez, bilmeyi, öňünden bilmeyi üçin şu zatlary Oglanlara. taýýarlamak. Hawa. Ne Olga Çaryýewna ýaňy şony aýdyp geçdi-de, mekdepde bäşinji klasdan, naprimer, ine, birinji adeti gelýär gyz çaganyň. On bir, on iki ýaşlarynda, käwagt on üç, on dörtde hem gelýär. On ýaşdan soň şu käsi on ýaşyndam bolýar, näme, daýawrak bolsa, şonuň üçin şolaram şolary düşündirmeli. Korkmasynlar, şoň ýaly bolmaly, şoň üçin dogry şu bäşinji klasdan düşündirmeli hemme zady. Hawa, dogry. Hawa, iň agyr hem şu wagt şujagaz dokuz-on ýaşly çagalaryň, gyzjagazlaryň ejeleri ýanynda ýok bolsa, Türkiýede bolsa ine şu Hawa. gaty agyr. Aýtjak derdiňi kim saňa satyn alyp bermeli, al gerek zatlaryňy. Hä? Ony Köp Riva, sözüňizi böleýin, geçires. Köpüsine e, atasynyň, agasynyň ýanynda, ýeňňesiniň ýanynda galýarlar. Köpüsi ýany ýeňňelerem indi özüňiz bileňiz, näme durmuşymyzda bolup geçen zatlar. Köpüsi gyzlara sadece hyzmat üçin saklaýarlar gyzjagazlary. Hyzmat etdirmek üçin ýaly zatlary hiç näme gyzlar çekinip enesi ýaly hiç kim enesi ýaly bolmaýar. Hiç kim aýdyp aýtmaga utanýar köpüsi, köpüsi näme bolýar şuny ýaly çekinjeň zatlara düşünmeýärler. Şunuň üçin häzir ýaman kyn gyzlarymyza kyn bolup oturan ýurtuň içinde. Dogry. Indi sag boluň, köp köp sag boluň, gaty gyzykly gyzykly zatlary aýdyp berdiňiz. Bu örän möhüm bizleriň jemgyýetimize köp. Bu zatlary sadece gyzlar bilmeli däl, oglan oglanlar hem bilmeli. Mende-de şular ýaly ýaňky ýaly bir waka bardy. Bir tanyşlaň biri bolup geçipdi. Ony men soň bir gün gürrüň bererin, häzir uzaga çekmesin. Ýok aly bu gepleşikler köp etmeli dep düşünýän Olya Çaryýewa köp yzygiderli bolsun dep düşünýän çünki bizleriň halk jahil halk häzir ine ýaňam birazjyk belläp geçdimä nämemiş aýaly gitse başga biri bilen gezdi zat dep şunuň ýaly bir nämeler bolýada o köne köne mamalarymyzyň babalarymyzyň galan düşünjeleri näme üçin internet ýoklugyndan sosial medialaryň ýoklugyndan bu zatlar internetiň ýoklugyndan bolup geçýär bu zatlar köpüsi. Soňam näme çaga öýlenýärler-de 18, 19, 20 ýaşynda çaga olara özi çaga. Birazajyk näme hany ýollar açyk bolsa istedikli ýerine gidip gelseler şolar. Ýa bolmasa iş bolsa normany işleseler, okuwa öz bilimi bilen girip bilseler rüşwet bermeden bu zatlar bolan ýok. A nämişesin armiýadan gelýärler iş ýok, zat ýok, e bir gyz tapyp getirýärler öýe. Özi zaten enesiniň atasynyň üstünde işi getiren gyzam onuň üstünde. A enesi atasy Türkiýä gidip olar bakmaly. Oň şo pikir bilen Ýaşlarymyz şu mahal kaýsynyň kellesinde nirä gidip bir beş manat pul işlesem, ýa başga zada kellesi işlänok olaryň. Ýani şu nämeden bilerek ony o duruma düşürdiler-de çagalaryny. Bizi ýurtdan çykaryp çagalarymyzam basyş edip ne iş berýärler, ne okuw berýärler. Prosta ýaşlygyny, çagalygyny ýaşan ýok. Öňüni görüp bilen ýok bize ýaşlar. Öňüni görüp bilen ýok. Sadece ulalansoň näme bolýan diýse, ene-atasyndan gören zady Türkiýä gidip işleýän, ýurt daşyna çykyp işleýän. Pul bolmana. Şu ene-atasy sanki daşarda pul basyp getirip oturan. Olaryň beýninde aý şu Türkiýä gitseň pul tapyp bolýar. Şoň ýaly. Soň ýene bir zat belläp geçin şu ýerde ýadymda bar wagty. Ýaňy aýtdyk-a gyzlary ene-atasy enesi bolmasa çekilýär, uýalýarlar, ýagny näme diýip Dep. Bu sadece gyz bile enesiniň arasyndaky bolýan zat däl, bu oglan bilen atasynyň arasynda bolýan zat dep. İkisinde atasy hem ogluna düşündirmeli bu zatlary. Näme üçin diýende 13-14 ýaşynda oglanyň hem gormonalny nämeleri uýanyp başlady. Bu zat hökman Переходной возраст. Переходной возраст düşündirmeseň soň ýaňky ýaly tejawüzler bolýar, gyzlary zorlamalar bolýar. Bu atasy bilen oglanyň arasynda bir dialog bolmaly diýip düşünýän. A şu ine şu ýerde öz agtygym bar. Uje sesleri ýogyn bolup başlady. Nime, enesi bilenem her zadyň üstünde bir jytyrdaşjak bolup durady. A emma bular bu ýerde hemme zady bileni üçin altdan alyp, ony mylaýym söz bilen dogrulap, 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 a hany indi bizleriň çagalarymyz näme üçin Türkmenistanda kim edip oturan şony? Biziň Haly bu çagalarymyz. Ýagşy ýadyma saldyňyz. Bu bu tema hakynda hem ýene bir gepleşik etjek. Näme üçin diýende bulam önemli ýetginjeklik döwrümi. Soňam ine şu ýetginjeklik döwründe özüne kast janyna kast etmeler bolýar köp. Ene şu zat şu hakynda hem ýene bir gepleşik edýäs. Olar üçin bir gep az, iki gep köp bolady. Şo döwür şony normalny näme etmek üçin ony spesialno näme etmeli, izuçat etmeli hemme zady. Ýaman uzyn köp köp uzyn temalar köp mesele köp gündeme getirmeli. Wagtymyz çäkli bolany üçin köp uzadyp bilmeris. Menem işim bar biraz näme edip bolmaýar. Menem Ay spasibo gyzlar çagyrdygyňyz üçin peredaçyga. Sag boluň bolýa sag boluň watandaşlar. Şonda sag aman görüşeris. Sag boluň watandaşlar. Sag boluň.